Üçlenji jelese Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiniň diwanyny açyklamaklyk hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin, we salatu we selamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiniň diwanynda ikilenji goşant goşgusyndan açyklap gelşim. Goşgyň ady näme gideýji bolma diýipdir. Gel gewün men saňa nesihat kylaýyn, Watany terk edip gideýji bolma. Özüňden egsik bir gaýry namardyň hytmatyny gulluk edeýji bolma. Hytmat kylsaň bolgun bir asyl zada, Ata-baba senden beýik begzada, Herçent eger hem bolsa aç hem oftada, Eneň-atasy aýtýada, Ýanyndan bir zaman gideýji bol. Ýagşylardan hergiz çykmaz ýamanlyk. Öten agşam gürrüňimizdi. Bir adam hakyky gawy adam bolsa ondan ýamanlyk çykmaly däl ýöne. Halka ýamanlyk etmeli däl ol. Ýagşylardan hergiz çykmaz ýamanlyk. Asly ýaman bolsa, asyl näme adamda ýürek. Ýürek ýaman bolsa çykmaz ýagşylyk. Şol adamda patyşa wujudyňda ýürekde. Galp. Pygamber Hudaýjan öz mübarek hadysynda gelýär ki, adam zadyň immanynda bir bölek et bar diýýär-de. Iza saluhat şo bölek et gawy boldumy, salahatil jesedu kulluhu, külli beden gawy bolýar diýipdir. El, göz, gulak hemme gawy bolýar. We iza fesedet şo bir bölek et harap boldumy, hemme zat fesatla çekilýär. Fesada çekilýär. Göz-de dogry görünmeýär, gulak-da dogry eşitmeýär. O näme? Galp diýip diýýär. Adamyň ýüregi arassa bolsa, kalbynda halka ýamanlyk bolmasa, göripçilik bolmasa, ol adam hiç kime ýamanlyk etmez. Ýagşylardan hergiz çykmaz ýamanlyk, asly ýaman bolsa çykmaz ýagşylyk. Aslyny tartydyr ýüwrük çamanlyk, ýürek ýüwrük çamana sataýjy bolma diýipdir. Bir adamda bar, ýanynda döwründe gezip ýör, ýüregi arassa, saňa teleke niýeti ýok, päk niýetli adamda bar. Onda-ha bir dilewar, eňilseň depjekler-de, gyşarsaň gapjaklary olara satmaly däl denýär. Şu takinçe dersimiz boldy, indi täze dersimiz. Imtiýaz eýlegil otursaň, tursaň diýýär. Imtiýaz eýlegil otursaň, tursaň, bir nesihat bereýin pendiňi, pendimi alsaň, çakylyk habarsyz bir ýere barsaň, kişi aşyn, duzun dadaýjy bolma diýipdir. Imtiýaz eýlegil otursaň tursaň diýýär. Oturaňda turaňda bir şerigat boýunça bir raýat etmeli zatlar bar. Şu wagt Pygamber Hudaýyň öz sünnetinde hamana sen şu wagt jeme gelýäňde oturanlara sen suw berjek. Öňçe kime bermeli? Ulukalara bermeli. Çünki kiçijikde edebi öwrenmeli. Oturdyň näme? Imtiýaz eýlegil otursaň tursaň. Otursaň tursaň bir hormat bar, sylag bar. Pygamber Hudaýam näme diýipdir? Eger Elfaz hadysy ýadyma düşse, her kimiň öz ýagdaýyna görä sylaň diýýär. Her kimiň öz ýagdaýy bar, baý bar, abraýly bar, garaçy bar, çopan bar. Hemmesini sylamaly, oň gürrüňi ýok. Emma her haýsynyň bir has sylagy bardyr. Hezreti Adi ibn Hatim razyýallahu anhu baý sahaba. Awwalda kafir, mesihi, musulman bolýar. Bu-da tanylýan adamyň oglan guşagy gapydan gelýär. Pygamber Muhammed jenesesinde otyr hem doly diýýär sahabalar. Oturmana ýer ýok diýýär. Otam şonda pygamber çadyryny zyňypdyr şoňa. Adi tut diýdi. Otur çadyryň üstünde diýipdir. O-da çadyry pygamber öz başynda goýupdy çadyryny. Bu çadyryň üstünde oturyp bolmaz diýipdir. Şoparym imtiýaz eýlegil otursaň tursaň. Her kimde bir sylag bar, her kimde bir hormat bar. Şu zatlara raýat etmeklik gerek. Imtiýaz eýlegil otursaň tursaň, bir nesihat bereýin pendimi alsaň, çakylyk habarsyz bir ýere barsaň. Kişi aşyň duzun dadaýjy bolma diýipdir. Bir barmaly bolsaň awala habarsyz barma. Şaýt tarapyň mimany bar bolsun. Şaýt üstesine mimany bar bolsun. Hop mimany bolup pahyr sany näçe? Ýedi nefer. Şoňa görä tuw guýupdyr, teýýarlapdyr. Sen aňyrdan sürlen ahyryn iki maşyn bolup gelseň, nagadar zähmet. Şaýt ýüzüňe bir zat diýmesin, emma içinde saňa on iki taraba sebse gerek ýaly. Dogmaňa sen şu wagt geldi, başga wagt tapmaýaň, sen geljekmiň, göz üstüne. Ýöne habar almaly, wagt almaly. He? Şaýt tarapyň bir mugyýeti ýok bolsa, şu wagt bar-da bäsem bilanysbet gapyňy kakýar, salam aleýkum, kary, ussat. Jan gardaş, Tada näme işleýäň? Onda hususy işim bar. Baba, öýde myman otyr. Ähli urşup gelipdirler. Ýürek sözüni aýtmana gelipdirler. Şol men näme garaý içeri girdi. Indi şuňa düşündirjek bolsaň, hä şeýlemi ýa diýip düşündirse, düşünse-de ganymat agadar bilen düşünen. Şu taýdan has-da ussadyňa sataşjak bolsaň, Almataňa sataşjak bolsaň ki beter rahat etmeli. Şo olaň ýaly häşini adam ýok doluda. Her kimiň ýürek sözi bolýar, zady bolýar. Çakylyk habarsyz bir ýere barsaň, çakylyksyz barmaly däl-la. Bir ýere seni çagyrmapdyrlar, Pygamber sallallahu hadysynda gelýär, seni çagyrmapdyrlar. Sen-de barypdyrsyň, iýipdirsiň. Pygamber sallallahu näme diýýär? Ogry şoňa diýipdir şo. Şol adam ogry diýipdir şo. Girende ogry bolup girdi, çykanda-da ýene bir ýaman kep aýdypdyr şoňa pygamber. Çakylyk habarsyz bir ýere barsaň, kişi aşyň duzun dadaýjy bolma. Barsaň, ho barypdyrsyň indi işiň düşüp, nahar özlerine görä bişiripdirler, rahat etme şu zada. Onda myman, aý men garnym dok, men agzym arada, bir zat diý-de, rahat etmeklik gerek. Çakylyk habarsyz bir ýere barsaň, kişi aşynyň, kişi aşyň duzun dadaýjy bolma diýipdir. Ha. Ondan soňra çagyrylan ýere bar, otur-da turma diýýär. Bir çagyrypdyrlar seni, şerigata ters ýer bolsa, barmaly däl diýýär. Ýöne şu wagt bazen bar-da, aý bize çagyrdylar diýýär-de. Hol seni çagyrypdyr-da barjak eken, günä-de. Hetmin çagyrylanda barmalymy? Ýok. Çagyrylanda günä ýer bolsa barmaly däl. Çagyrylan ýere bar, otur-da turma, çagyrylmadyk ýere barma, görünme diýýär. Utanmaz adam dek süýrenip ýörme, buýrulmagan işi edeýji bolma. Çagyrylan ýere bar, otur-da turma, şu wede edep işi. Ine Kuranda 22-nji aýat, 27-nji aýat Allah Taala bagyşlan aýatyny ýalňyşdym. 26-njy aýat, 27-nji aýat Sure-i Nur barda oky. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar la tedhulu buýutan gaýra buýutikum hatta testenisu we tusellimu ala ahliha diýýär. Näme diýip aýtdygy? Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar, erkekler, zenanalar, la tedhulu buýutan gaýra buýutikum öz öýüňizden başga öýe hüsürdikde girip gitmäň diýipdir. Hatta testenisu ejaza almaly we tusellimu salam bermeli, ejaza barmy, adam barmy? Bäzem bolýa-da, gapy açyk dur, onuň tarap haýatda aýlanyp gezýär. Näme işiň bar seň bu taýda? Ýok, gapy açykdy, gir adam. Kuran nähili edipdir? Hatda testehnisu. Öz öýüň, öz ammaryň, özüňki ýok, gaýdýarsyň. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar, la tedhulu buýutan gaýra buýutikum öz öýüňizden başga bir öýe girmäň, hatda testehnisu ejaza almaýyn, we tusellimu ala ehliha ejana salam bermeýin. Zalikum haýrun lekum leallekum tezekkerun. Şeýtmekde size gowy diýýär-de. Näbilýän tarap ýatan bolsun. Näbilýän tarap başga bir ýagdaýda ýatan bolsun. Şurada turanda girip gaýtmaklyk dogry Kurana tersi. Onsoň yzky aýatynda näme diýýär Hudaý tebarek we taala? Fe in lem tejidu fiha ahadan. Gelýän gapyny kakýarsyň. Gapyda açyk-ullu. Ýa gapy ýapyk-ullu, gapyny kakýarsyň. Fe in lem tejidu fiha ahadan fela tedhuluha girmäň içerik diýýär. Näme? Hatta yu'zene lekum. Ejaza bermese girmäň. Ejaza almaklyk näme form diýdi şerigat bilen üç tarap zeň basmana ejaza bar. Bir dyryň kakdyňmy hawa biraz mahal ber. Gapa gelmäne adam gerekdä. Zeň kakmaň-da işi bar bilýäňmi? Kähler basyp dur, basyp dur, basyp dur, baba bu tarap goş däl ahy uçup seň gapyň ýanyna barar ýalak bir palança metr ara bar, Alla aýak-golda oturandyr, he, bir bir ejaza ber diýen bolaňda, bir ejaza millet bir gymyldasyn. Şular ara ynjytýan zatlar adamlary. Şu Hudaý da Kurana getiripdir, bilýäňmi? Oňam zeňňi-de üç tarap basmaly zat. Bir basýaň, mahal ber. Iki basýaň, mahal ber. Üç basýaň, mahal ber. Bolmadymy öwürmeli yzyňa. Fe in lem tejidu fiha ahadan Eger şu öýde bir adam tapmasaň, fela tedhuluha şu öýe girmäň. Hatta yu'zene lekum ta ejaza berilýänçä. We in qile lekum irji'u ferji'u Bu daha-da geň zat. Öwrül yzyňa diýse öwrülmeli diýýär. Palan näde hoý, aýfona geldi han. Men bir işim bar diýip, bal diýdim şu wagt men elim işde sen soňram gel-a. Öwrül şu wagt yzyňa. Öwrüliň yzyňa öwrülmeli diýýär Hudaý Tagala. Wa fe in qila lekum irji'u ferji'u. Gapyp gelipdirsiň, nawagt gelipdirsiň, ejaza alman gelipdirsiň, soraman gelipdirsiň, geläými diýip gelmäpdirsiň, işiň bolup gelipdirsiň. Öwrül diýse öwrülmeli. O şu şu diýýär. Şu forma etmeli. Onsoň şu taýda şu adab yslamy. Çakyrylan, çagyrylan ýere bar, otur-da turma. Çagyrmadyk ýere barma, görünme. Utanmaz adam sizi tüýlenip ýörme, buýurmagan işi edeýji bolma. Buýurmagan iş diýýän näme bolsam muň? Ýagny şu wagt gyz oglan, nänesi öý süpür diýmese süpürmeli däl. Bula dogry däl. Ogul, ata bir zady et diýmese etmeli dälmi? Muny akyl kabul etmeýär, he? Näme diýdik onda şu Magtymgulyň? Buýurmagyny iş eýleýji bolma diýýär. Ogul ata buýurmaka etmeli. Ussat şägirde buýurmaka etmeli. Gyz, ha, ýaňky enesi buýurmaka etmeli. Zenana adamsynyň hyzmatyny buýurmaka etmeli. Belli däl şu zatlar. Magtymguly şaýyr beý diýmesi näme? Bedgatyň gürrüňi şu. Buýurmagyny iş edeýji bolma. Şerigat boýunça sogap belli, günä belli, halal belli, haram belli, hemme zat belli, öz ýanyndan özüň bir zady sogap diýip etme diýip aýtdyk. Buýurmagyny iş edeýji bolma. Tamam şu bedgatda diýip şu bedgat bu türkmenler sok günähli sogap diýip gezip ýadyr. Şolar näme buýurmadyk zatlar? Özlerine bir ýol düşäpdirler. Buýrulan zat ýok ýani. Özleri bejeripdirler bärde. Allah bize towfik bersin inşallah ony ertaşym açyklap bererin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.